Salam, hormatly yurtdoşlar. Bugün ene 10 fevral 2026 ýyl. Bilşiňiz ýaly ozal Garabaga tragediýasy bilen baglanşykly 3 gepleşigi geçiripdik. Enne bugün 4-nji gepleşigiň wagty gelip ýetdi. Elbetde ara wagt düşdi. Onuň sebäpleri bar, onu aýdyp bereýin. Sebäp Balkanyň Balkan welaýatynyň öňkü prokuroruny işinden aýranlaryndan soňra täze gelen prokurora möhlet berilýär. Wezipany işi kabul etmek boýunça möhlet bar, näçe möhletde kabul etmeli. Yurtdaşlar, kanuny olur bolýar, emma biziň bozmagy islegimizem ýok, mümkinçiligimizem ýok, boljagym däl. Şoň üçin olara şo kanuny şertde möhlet berilenen bolsa, wezipany kabul etmeklik şo möhledem täze berilenen prokurora berdi. 40 günden gowrak wagt geçdi. Şol ýeterlik kanun boýunça. Olara bir ay berilýän bolsa, biz olara 40 gün berdik. Zamsaýal bişerdi. Balkanlılar şey diýýärdi, zamsa 40 günne bişýän bolsa, täze gelen prokurorum 40 günne özünden öňki ýa-ni prokurorun eden işleri boýunça, jenaýatlary boýunça açylan işler, ýapylan işler, adalatly işler, beadalatly işler, halkyň arda şikaýaty kanagatlanan ardalar, kanagatlanmadyk ardalar, şolaryň hemmesine täze saýlanan welaýat prokurory seretmäge ona wagt gerek. Şol wagta martykmazy bilen berildi. Di meseleler hani men diýin wezipe berildi, bilen gelip men ýakandan tutup otyr, menen tak tanşamagym, bilemagym, etjek işlem öňümde planlan bar diýen bahanany goýmadyk şoňa. Enne şuň täze berilenen prokurordan jogap sorasak bolar. Gelin täze berilenen prokuror bilen tanışalım. Ol kim? Onuň ady Didar, familiýasy Oradow. Özü Aşgabatdan. Enne Aşgabatly prokuror, o respublikandyrlyk günjüne de bellendiler. Eger şol hemme wezipe bellenýän ýol başlar ahyrly bolmanlygyny onu dile de getirmese, bordy bolýany biler Niýasyň döwründen bäri däp bolup gelýän zat respublikada Türkmenistan haýsy günjüne bir wezipe bar bolsa, şoňa diňe ahyrlygyny bellemeli diýe şonu medip otyrlar. Elbetde döwletiň ýa milletiň agdy birligine ýa-da bütewligine debenden ters gelýän düşünjeler we hereketler. Bolýar, gelin indi tanış bolalım. O bir Didar kim bolýar? Oradow. Ol ýa-ni merkezi ýeme guramasy bar, hukuk goraýjylyk. Ene şo taýda sekretar bolup işleýän Çara Amanowyň ene Radnoýja ýegeni maňa şey diýip aýtdylar. Demek atalogul ýokary wezipäni elýän bolsa, on aşak ýanyna akylar, öz wezipelerini öz dogan garnaşlaryna ornaşdyrýarlar. Ene Çary Amanowyň emma ulesekden kiçi eşek bokymany öwrenir diýen türkmeniň bir nakyly bar. Şoňa eýerip ana öz ýegenini prokuror edip Balkana ura diýen. Ene gelipdir Balkana. Enne Didar şo taýda kaý goly wagt bar şo kürsüde hon korup ýa jon korup otyr. Näme iş edipdir? Men näme işdip gözüňe tutýan şyhyflyň maşgalasyň tragediýasy barady. Sonra berýän. Şol jenaýaty eden prokuratura işgärleriniň ýa-ni içeri işler ministrligine degişli işgärlerin Balkan welaýatyna degişlisini ýa-ni bir gyzlar bar içeri işler ministrligine edarasyna, prokuraturasyna, sülçüsine, beýlekisine hemmesine degişli adamlaryň atlaryny ýeke tutup sanap senin dikkatini de ýetirdim. Şol sanyny Oradow hedil edip höwes edip dinlenir. Aýdylan makalada aýdylan adamlaryň atlaryny. Soňra ýazylan ardalaryň
muhtarını kime näçe ýazyldy, haçan ýazyldy, näme üçin ýazyldy, olaryň siziň dikkatiňize ýetirdim. Olaryň bizde hemmejiginiň sanawy bar, ardalaryň özlerem bar, syhyplyň ýazan ardalarym bar, syhyplary ýazylan jogaplarym bar. Hemmesi şu taýda tertipleşdirip goýulan. Inni seradyk görün, o Türkmenliğinden bir söz var. Itin kuyruğunu basmaz diýende. Diýmek, şol jenayetkar toparın içinde işleyen organ işgärleri. Bularym bir-biriniň üstüni basanat. Bular üstüni yapýar şol eden jenayetin. Ene bir ýanky Orazow Aşgabatdan ýöreýte ugradylar. Şol öňkü edilen jenayetleriň üstüni basdyryp edip ýapmak üçin. Täp iş ula turjagy görünüp dur. Indi näme etjeklerini bilmän şonu ugradypdyrlar. Olam gelip ilkinji nowatda elbetde bir etrap o şäher prokurorlaryny ýygnaýa, beýlekileri ýygnaýa. O taýda syhyply barady görüňeden bular nädip indi biz ýygyna gaýtaryp şolaryň öňünde ötünç sorap hemme ýitirilen ýanky emläriniň öwüzinde bolmaly. O jenayetkarlar basmaly. Ýok, o barada görüňeden nädip şu işi biz ýapmaly, nädip şolaryň sesini çykmadan etmeli, nädip öňüne almaly. Onuň başaranatlar, başarmazlıklarından men size ýene bir ustady ýene bir gezek tasdiklap aýdýan. Täp bu iş indi gaty uzaga gider we ulağa gider. Şu ady tutulan her bir adam diýip aýdýan, adam sypatyna heýwança da ýok, bol eden jenayetiňize göre siziň her biriňiz kelle ýalaňaçlap jogap berjeksiniz. Kızlar batta akılanız şehrin içinden, vilayette akılanız Nevitdağ'ın orrum orta arasında, Aşgabatda akılanızım şu taýda sirkin öňünde gör bir nerde. Kelle ýalanaşlap halkyň öňünde, halkyň suwdunyň öňünde jogap bermeli bolsunuz. Yani şonu men size öňünden söz berýän. Boljak işleri ya siziň eden jenayetiňizi nerelerde we kimin garajagyny, onu halk garar. Halkyň suwdy bilen siz suwd ederler. Siz eger döwletiň hada kanun boýunça ýaşap işlemeýän bolsaňyz, döwletde bar bolan konstitusiýany gödök bolup, beýguna adamlar türme basyp etjeňiz edýän bolsaňyz, onu halka ýeke gezekde siziň jezanyňyzy bermäge haklydyr. Barın ardyňyz kime bolsa şoňa aýdyk. Halkyň size berjek jezasy şo bolar. Onu öňünden aýdýan. Indi gelin şu hatlarda görkezden jenayetkarlar bardy. Sany kän kömekçilerim kän ol jenayet edenler bilen olaň arkasynda duran bir işi yapmak kömek ederler. Ol Garaboğaz'ın içine ters aýlanyp ýanky ay ine syhyplar ine şular ýaly bular bozuk bular ogry bular zümri bular bilen gatnaşmaň bular ýanyna barmaň bular adam öldürýän ay näme diýip dowly ýaýradyp beren ömelerden başatarly daýdalardan başlap da organ işgärlerini çeldi. Hemmäňiziň adyny ýazylgy durýar. Olaňyň wagty gelende şu atan töhmeti üçin jenayet jogapkarçylygyna çekiljekdir. Ona meýatak ýatladyk geçeýin. Indi anyk kimler şu taýda şol işi alyp baryn? Esasan şu syhyplary günä bildirmekde, şolary günäsiz ýerden günäli hasap etmekde, şolaryň boýuna jenayeti dartmakda esas rol oýnanyň biri. Hana şol Alik familyasy Tuwakov diýer. Belki Alik dälir, ýöne Alik diýip tutýarlar, ýöne Tuwakov familyasy. Ol ýemede merkezde ýani Aşgabatda İçeri İşler Ministerliğinin bular ýeme awur diýip aýdýarlar da hakykatda ol bir ors sözünden gelen abreviatura sözlem hem harflary awur diýmek Отдел уголовного розыска. Ýanky jenayet gözleginiň gullugy ýa-da bölümi. Türkmençe öwürsak. Ine soň başlygy Aşgabatdan ine Kızlarbaşda gelip şol işler şol alyp barýar. Bu syhyplarym urup ýenjenim, şolara azar berenem, dogany garşy goýanam, o gelillerini kıssap, urup ýenjip, şu derejäge getirenem, o geliniň bir çydaman şu edilýän sütemi
zanny kastetip uksuz böldi. Olam şu yankı Alik Tuwakofyň görkezden jebir sütüm netijesi. Ondan daşgaryny ana ol 11 ýaşlyja çağana akıdyp 16 ullap aşgabatdy. Gorkudyp, ürküdip, izolatorda saklap, eger şu görkezmän bermeseňiz, senem jigirleňem hana bir deddoma uğradar. Enen atan asla eni görmek ýok hiç biriňiz. Şey dip gorkudyp, gördüm di, boldy di, bilýänni aýtdy, psikolog taýdan şo çağa aňyny täsir edip, diýmedik zatlaryny diýdirdim edip, özür bolşakam, ol mirýasy çağa asla yankı jurisprudensiýada, ýagny bir kanuny işlerde onu görkezme dip hasap edilmeýär. Bilemek Türkmenistanyň şu gün Jinayet kodeksini näçe ýaşdan adam şol jinayet işler boýunça şaýat edip görkezilip we şondan görkezme alınıp bilinir. 14 ýaşdan soň, 16 ýaşdan soňmy ýa-da 18 ýaşdan soňra. Men bilýän zady 16 ýaşda o da ýanyny eni atasy duran ýagdaýyny şonda şo çağdan olum hem de psihologun gatnaşmagyny sülçi belli bir derejedäki soraglary berip biler. Emma bular ýa agyr jinayet edilerini o 11 ýaşly çağın psihologiýasyna ola emma ejeti ölenden soň on gördüm diýdirmek üçin bilýän. Haýır, zulüm etmeli. Ene şu zulümden hemmejini görkezden ol iki dogany iki süýedek ol 10 mästutkadan basyp ol öldürülen benden adamdy 6 syhypam 10 mästutka basyp ýygyndanyp ol mallary ýetirgälenden soň bulary meýdana gowy 92 san sygyr harama çykardany ene Alik Tuwakow. Ýene bir wagtdan onuň häzir aýdyp berin, anyň familiýasy. Häzir bir minut. Döwlet Aman Muradow. Ene ikincisi jinayetkar iki ulu jinayetkar bar bolsa şu işte ene şol ikincisi mana şol Döwlet Aman Muradow. Ene şu ikisi hemme işi tersine yorup tersine düzüp şu iki dogany günahkarlar hakyky jinayetçilere göý berýär. Ene men oturup kän pikirlerim ýurtdaşlar. Binähil beýle bolýar. Binädip bir günni şu zatlar edip boljak işme ýokmy? Ondan men odur köpü görüp gelen adamlar bilýär, anlyk haram ýanky bir jinayetkar toparyň ýa özüni hökümet diýip atlanýan mafiýa nädip adamlaryň boýnuny günah dakýany, jinayet dakýany bilemsen, men şeýle netije gelip, şu şyhyflaryň maşgalasy ýörüýte gurnalan ene duzaga salynan maşgala. Näme üçin şu duzak gurnalypdyr? Birinci esas men kelläme geleni şu maşgala 10 san dogan agzy berje ýaşap öz emesini malyny mülküni gün saýyn ýyl saýyn köperdip öz zähmeti bilen öz maşgalasyny eklep saklap oturan daşyndan ýene de işçi güýjünem tutup ulan ene şeýdip ýaşap ýören bir ene daýhan maşgalasy diýip ýa daýhançylyk bilen mallarçylyk bilen meşgullanýan bir maşgala. Eni bular men pikir edýän bular şol hökümet şulara eni salyp bilenap we bular 10 adam ýa salgydan bular tölemekden boyun gaçyrypdyr diýmek bular häzir biz hökmen jezalandyrmaly. Üçüncü ýagdaý bular eýem şo toklyny bular temir edip damagyny çalýarda haramdadyr. Eni bular ýetjek derejesine ýetdi. Bular häzir ýer bilen ýogsan etmeli. Eni şolaryň başyna salynan zulüm we jinayet. Ýöri togurnaýar. Ol eni howlusyna 2 san it bardy. Şol üýürmänler, şoň üçin diýmek, şo itdiňe şol 2 dogany görende üýürme. Emma şol howluda işläp beren mallaryny seredýän, bakyp beren adamdan girip çykan üýürmeýän itleri ola görenakmy? Ýa-da şol zemany öldüren jinayetkarlar. Ola şol öýde ýaşap berer. Şo howly malyny mülküni seredip otylar. Ene
Şol iki yemani, iki itibakanalar, iki doğurması yani. Sonra şu cenayetin doğru diydirmek için bilen bir cenayet aktarış işlerini men oturup hayran alem bunu Avrupa'da birine gururun versen inanmadılar. Bir de dälhanada da şu dälin kellesine gelecek pikir däl. Bula näme diýerler ýurtdaşlar. Şu bir döwür Niýazyň palçysy bar eken. Şoňa palatyp berýän bir aýal. Soň şol Niýaz ölenden soň Krasnovodska ýa-ni Sagadama göçüp gidipdi. Şol taýdy. Inni bular şu palça bar, palatdyrýaly. Şu jenaýat eden şyhyflamy diýdi, olam o palatýady. Gumalakdamy, kartdamy biljekkä. Owu ine men görüp otyryn şu jenaýat eden şu ikran dogul niýe diýdi. Ine şonuň protokoly ýazýarlar. Ine palçy diýdi, ol hakykatdan hem şeýle. Bu palça mýony köýere çykan ýeme däl, ýurtdaşlar bir seredin bolýan zatlar. Bu palça şol taýda enne Aşgabatda ýygnak bolýar, ýa bular Aşgabatda çagyrýarlar, welayet häkiminimi ýa edaralaryň başlyklaryny, bilema prokurorumy, şular Aşgabatda hasabada gitmediler. Owul palça barýarlar diýen. Men ýygyma dolanyp gelermi? Wezipem saklap alqalyp bilermi? Ýa-ni arkada nastareňesi gowmy, serdar käýärmi, ýa hiç zat diýmezmi diýip, şo palça bar, palatdyr pul goýup gaýdýarlar. Ondan palça gidiber, ýoluň açyk, dokuzyň düzüw diýdi. Bular Aşgabada diýer. Ýurtdaşa başlan gülýän bol bärde gülerlik zat ýok, ýöne şulaň edip oturan hereketleri dälhanadan habar berýär. Ene diýmek, şol şyhyflaryň ýa-ni garşysyna açylan jenaýet işde palçynyň eli bar. Ya palçyň aýdan sözü bar. Onu olýam ýokardan bilema Tanrıdan, Allah'dan gelen buyruk ya ferman hökmüni kabul edýärler diýdi. Täp o bir de Niýaz palatan aýal eken. Ha, sizin palçyňyz bilen. Hana ondan bir şu alik diýilýän tuwaqyp şu gije güni çykman şu gyzlar botda, Garabogazda, o taýda, bu taýda şu gyzlar botyň içeri işler ministrleriň jaýyny bular urup, ýenjip, ýalyn şaýatlar tapyp, dogry sözlerler ýalyn sözletdirip garap edi bilen jenaýetini edip otyr diýdi. Bilen hem gyşyň güni bolansa, ay şuň ýemedi, kellesi üşemesin diýip, ýanky gyzlar botyň ýanky içeri işler bölüm bar, polisler şuňa norka şapka sowga alyp berýärler. Alik tuwaqyň kellesi üşemesin diýip. Bilemen ese yarıncanlygyň bir formasy. Şuň kellesi üşemese welä palça gitsin, ýere gitsin. Meselen söz ýady. Ondan bu gaby azan ýanky bir alik tuwaqyp diýilýäni, ine edi bilşim şu diýip Nevitdadan ýanky çelekene tarap turba bardy, su wagtyrylýan. Ol bir gaty uly dawleýän aşagyna gelýärdi, su dawleýän gaty şoň üçin şu turban töweregini 50 metr, 100 metr töweregini guruluş etmek asla gadagy sebäp birden şu turba partlasa ýa ýarylsa ýa remont etmeli bolsa, onu o taýda gaty uly helakçylyk emele geljekdi. Ine alik tuwaqyfa şol turbat edip üstünden uçastak bölüp berýärler jaý gurulmagy, mellek ýeri bilen. Bilen o taýda jaý gurýar. Oňdaşyna da adam moýnunyň beter beýik ýanky haýat aýlatdy. Onu öz aýlana olsa ýemede oturaly we sezoda Sleston izolýatorda, Nevitdada. Şolar getirip işledýän. O haýatynyň daş döwürü Dursun Zibilhany. Hana maňa uradyp durlar suratlar ýaty häzir. Ine edi bilşim şu diýer. Beýleki halka mümkin däl da bir elini emeliýeten pawollara mümkin. Hana Nevitdaň orrum ortarasyna şol jaý. Isteseňiz baryp görüp bilersiňiz. Ine şu alik tuwaqypyň jaý. Ine täze prokuror belli. Şulan toğunu tokduydymy? Ýok. Şulan haýsy biriniň hasap sorady? Ýok. Haýsy biriniň jenaýet işine çekdi? Olam ýok. Şyhyflar näme türmeden şuna çeli boşadanak beýgün adamlar. Olam ýok. Boşadyljagam näme belli diýmen, boşadylmajagy belli. Täp bular eden jenaýetlerini boyun alaslar gelene.
ýöne almaly bolar. Onu men aýtdym ýa ýokarda. Näme bar bärde bular? Nädip şoň üstüni yapmaly, basyr ýustur etmeli. Başaryn hakly. Şoň üçin bilen şol ikinji dogany bar. Şu şeýhi bilen şu ardalary ýazyp berän ýa ol çağalar alyp ol Qur'an bolyn köşüne ýörüşeden elleri baýdakly. Ol eline Kur'an kitabı alıp ine şu biadalatlyk bar, şu adalaty dikel beriň diýip bine çöke düşüp çağala bilen ine bir atalagly ýüzlenmesi bar. Hemmejigini bütün respublika gördü Türkmenistan. Diňe Türkmenistan'a bütün Merkez Aziýa gördü. Kavkaz bilen öňkü SSR. Inne häzir daşary döwletlere hukuk goraýjy guramalara gidip başlady bu materiallar. Şundan soňra görüp görmezlige salýan, bilip bilmezlige salýan jenayetkarlardan bir halk bolup adalata garaşyp bilersmi ýa ýok? Mene soragy ýurtdaşlar size. Hemmejikler aýan, ýazylan ardylar, hemmesini çel. Şunça şaýat bar. Günäli adam seýdip ýörüş edermi köşke garşy? Günäli adam seýdip ýyllar boýy arda ýazarmy şunça arda? Dürli derejedäki ýol başçylary. Jany ýanasan ýa-diýär. Bular inni şol ýerde diňe iki adamdan bular adalat hara isleýärler-de şol Qur'an bilen şoň oglunyň ýöne olaň özleri iň uly jenayetkar. Döwletde şu jenayeti gurnan şolara. Şeň bu adamy bilip ýa bilmän öz jenayetiniň, jenayetkarlarynyň hara isleýärler. Ýok diýdi şol hara, şeýgipler. Canım bilen canım ýanyp aýdýan hara ýok, ýöne adalet bar. Adalet haçan bolar? Häzir ne wagt üýtkär bar, şolaň hemmejigini killesini ýalaňaçlap halkyna jogap bermeli bar. Ene şu taýdyna adalet dikelir. Ondan bärde ýok, ýöne şu zatlary aýtmak zerurçylygymyz bar. Halka yetirmeli. Birinciden Türkmenistan'ın halkına, ikinciden dünya cemiyetine. Ondan sonra yurttaşlar doğru düşünün. Şeýhi bilen maşgalatynyň başyna düşen bir musallat bir däl, ýa iki däl, ýa diňe şolonky däl. Geçen 35-36 ýyl müňlerçe maşgalany ýok etdi şol ereji. Ýüzlerçe däl, müňlerçe. Ýöne şolar öz garşysyna edilen jenayeti ýutmaklyk bilen, gorku bilen, ürkü bilen sesin çykarman kabul edip diýişin gyjady otylar. Ýöne berekalla şeýhler ana taqalar etalmaz, bular öwredipdir. Adalet üçin görüşmek zerurlygyny. Olara men adalet üçin ýazmadyk, hem ardalar ýok, barmadyk kapylar ýok. Indi ýurduň içinde haray tapmansaňlar, soňra ýurduň daşyna bize çykyp başladylar. Bize bularını tertipleştirip, yetirmeli yerlerine yetirer. En esası zat, şu taýda aýtmakçy bolýan zatym, ol 2020-nji ýylda, ýeme başlama bir bokurdum ýeme diýip, ýerde goýdum bitermese berdi. Ýeme 2020-nji ýylda daha şowly bir ýetkinjek 14 ýaşly çağany ol Aşgabatda sport mektebine okap ýorka göre şowrundan şeýle çempion ödüm. Ana şonu ýa-ni ýarışda prezidentin garyndaşynyň oglu bilen göreşdirýärler. Şonda ona aýdýarlar sen ýykyl şol oglanyny. Olam näme üçin ýykylynyp öýdäni alyp ýere pylça gurýar. Pelwan ýygy. Ene öýdüne göwni ýetýän o daşyly pelwanlardan. Hana şol oglany şondan soňra urup emmi sünküne çeldi köçädin ýalar. O ne diýänim mene şol prezidentin ýegelleri, şolun ýararlary, şolun ýal ýagalary. Soň ölüm halyna şu çağany ine Aşgabatda Aşgabatdan en atasynyň öýüne daşyda getirýärler. Şu taýda şu ene ata aglap video düşürüp suratlaryny bize mana getirdiler. Şonu biz şunu halka getirdik. Süleyman Tursunbayev şu jaga oglanyň aldy. Ene şol nerese çağa şu taýda jan berdi. Şunu uran ýenjen
sport mektebin başlygy, şoň orunmasarlary, bir uron kim, ýenjen kim bilen göreşdi, kim bilen tutuluşdy, kimi ýeňdi, kimi ýere pul çap urdy. Hemmesi bar yerli keselhanaň ýol başçylaryna çek. Haýsy berje da çekdi. Hiç berdi. Ýöne bir sotaýdy. Gurucu meclis bolup, yani Milli Halafes Komitetiň döreden gurucu meclisi var, şumal işläp duran. Ýene şu taýda karar kabul etdik. Şular ýaly agyr jenaýetleri eden jenaýetkarlaryň garşysyna biz Süleýmanyň depderi ady bilen jenaýet işini açýar. Ondan sonra jenaýet eden adamlar şu depderiň içine ýazylýar. Son ene täze Türkmenistany şular hemmesi jenaýet jogapkärçiligine çekilmeli. Süleyman Tursunbaýew ýanky şular ýaly zulüm görkezip şu neresi çagan öldürildi. Hemmesiniň ady, familiýasy, ýaşaýan bar ýazylgydy. Ol ýeterli. Onun başga da ýene de bir näçe iş ýazylyp goýulýar şotak. Bize hatysy bilen, dilisy bilen, telefonysy bilen jaň etip aýdyrlar bar. Öz başyna düşen musallady. Näde çözme barada bizden haraýyslarlar. Ne şolarym ýazyp ýazga alyp hasap alyp goýduk. Ene şuň kun men teklifim boýunça ýanky gurucu meclisi şu Milli Halafes Komitetinden ýöretýär şu Süleýmanyň depderini şyhyplyk masalasynyň başyna düşen tragediýada dolu lükgölüne ýazyljak. Hemme jenaýetkarlaryň atlary bilen men size başda şoň üçin aýtdym. Hemmäňiz ýeke jogap berersiz. Şu kızlar battan şu maşgala zulüm görkezden haramzadalar var. Menem şu size halk cezaberini hezil edip aptalın durup el çarparım. Dingesizler jenaýetkar o taýda o garrysymak var kızlar batly mundan ol 200 çykyş edip aýtdy. Ay biz gülýäli ýaşaýat olam gerekkä bize mowut gadym gerekkä näme gerekkä suwum gerekkä aýryş bolar. Şu haramzady da ölmesin biz barýançak. Oňa çekjek jezasy bardyr. O nebit dagly sarfakkyl haramzady bilen bilelikde ikisini. Hemmesi zat ýazylgydyr Süleýmanyň depderini. Nire bilsin bular? Şu nebit dagda akam ol eme Niyaz atam diýip öňüne ýazylyp ýatan o dagy alyp piýada bardy. İçeri işler ministri boldy. Soň Niyaz on türmäge batyp şu taýda çüýredip maslagy çykdy. Poron berdi, kızlar batly, ýanky parawdan. Ene, şoň poron berdiň aýallyganyň äri şol, şu nebitdagdaky şol 10% bize gerek gelip ene bütün Türkmenistan şumal kösendirip oturan. Hana, olam çeker öz jezatyny. Nebitde açylan o bilen näp hasaplaşar mene ýa düýüşde görýär, düýüşümde ýatykamam görýän we bilýän. Şoň üçin şyhyplyk maşgalasyny zulüm ederler. Hemmeci öz jezasyny çekjekdir. Siz pikir etmän. Inni etjegimiz etdik, bizden jogap sorajak ýok ýa bolup bilmedi. Hemme zat bolup biler. Boljagym görünüp dur. Durun häzir biraz garaşyň şu dünýädäki wakalar bulaşyp bir etjek derejesine ýetip gadan gaýnar bolup ondan sonra görersiňiz siz tomaşany. Garaşy berin. Siz hemmäňizi degişli. Siz ol 14 saat çağan yetim goýup özüňiň kileri o taýda ýanky ýagy ýdirip ýüpek geýdirip ýaşatyp bilmersiňiz. Şu şyhyplyk masalasynyň çağalarynyň gözünden akan ýaş siziň çağalarynyň gözünden sil bolup akar. Gitjek ýeri ýok. Sebäp siz adam dälsiz. Heýwanyň metek, heýwanyň beýdip bir ýerine zulüm edýänler. Siz bolsa şu maşgalaň başyna ine alaýa bilýän günni getirip otursun. Yani hasaplaşyp günen badyr. Şahir Şiralyň aýdan bir sözi bar. Hasap maşyny işläp dur diýip. O işläp dur şu hasap maşyny. Niýasyň döwrüne aklarym ýazyldy. Ondan soň kularym, şu günkilerim. Yani jogap bermeli bolsun. Gitjek ýerine diýip. Siziň sebäp ähliňizi üýşüp alyndy bütün Türkmenistan boýunça. Şu umumy milletiň 1%-ine ýeteňler. Şu galyn 99 bagtly ýaşamak üçin siziň üstüňizden şu buldozer bilen katok bilen geçip gitse de men el çarpjak. Sebäp siziň ýaşamak hakyňyz ýok.
Siz şu milletin vekili der, şu siz halkın oğlu der, bilemek haýsy heýwan size aksit berip emdir bolardy. Beýdip öz halkyňyzy beýdip bulara zulüm görkezler ýa, beýdip bulara kast eder ýa. Siz kim? Siz kim? Bolýa. Men bu taýda sesime bat berip suhoy haýba tatyp oturmaýyn. Halmuradyň kimdigini ozalyp gören bilenli batyr. Barym şolardan sonra ýöne hasaplaşyp günüňiz bardyr, şunu bilip goýun. Şolum bolar başyňyza gelen. Bolýa häzirlikçe ýurtdaşlar, men şu taýda duraýyn. Ýene üstüne materiallar bolsa, ýene de aýdylmaly zat bar bolsa, şu Garabaga tragediýasy barada üstüne dolduran ýetiren, o sizin dikkatinizi ýöne halk, adamlar, ýurtdaşlar Balkanyň ýylaty, gyzlar wadynklar sizden haýyş edýän. Beýdip bir-biriňizi düşmana berip ýa oda ýakdyryp sizin görjek günüňiz näme? Ha? Şulaň başyna düşen musallat sizin başyňyzda bar. Ya haýsy biriň şu taýda ýagyp ipek giýýän, ha? Haýsy biriň, aýdym. Gülýar şähermizde baýguşyň harabasyny öwrüpdirler. Şo men çykyp gaýdymda düşeler, asfalt köçeler hana şumal werlan bolup ýaty. Hani Gülýar şäherimiz nädipdir? Gülýar halkymyz nämetdir? Gonamçylykda ýogalylan ýaşyna teredim. 60 ýaşa ýeteni teýrek galan hana orta ýaşdaky adamlar. Bir azyjyk dedim, indi oýlanyň, hereket etmäge wagtyňyz ýetdi ýurtdaşlar. Bir dogorluk, dostluk raýdaşlaryňyzy görkezin şeýhifleri. Barın, halynyň habar alyn, salamlaşyň. Garabagazlar size degişli. Erti nädip siz şulaň ýüzüne seretjek? Ýurt ýetgänden soňra, döwlet ýetgänden soňra. Ha? Ya alakyal çägäsiň gitjekmi sizin? Sizden men beýle zatlary garaşamakdym, beýle pesligi. Bir küren owa birek tanap otursun. Ne gapysynyň şeýhi bilen kömek diýip baraňyzda kömek bermedilermi? Ya gapysynyň baraňyzda size duz kerem hödür etmedilermi? Ha, ya şo italmaz bu golymyň elinden ölüm almadyňyzmy? Garabagaz akyly. Ortalarda bir söz bar. Suw içip oturan guýyňa tükürme diýen. Men size şu söz aýdasym gelýär, owadaşlar. Dogry düşünmäň. Bolýa men şu taýda duraýyn, oturun, görün, diňlän, özüňize gerek netijeni çykaryn. Hemmäňiziň öňünde saglyk arzu edýän, sag oturun indi köpleşikler üçin.